Hemmede salam dostlar, go'madaylaňyz janyňyz sağmy armaňda Warşawadan hemmeňize ýalkyn salam. Sağman işläp görsüňizmi dostlar? Bugünkü temamynyň ady Polşada aýlyk haklar näçe şol bardy. Men video çekmekçi. Köp gelen sorawlaryň biri hem Polşada aýlyk näçe. Ondan öňürti şu tema başlamadymdan öňürti men bir zat bellek geçmek isleýärin. Men geçenki videomda käwr adamlar ýalňyş düşünüpdir, kommentariyada ýazypdyrlar, "Pelwan sen priglasheniýa $750 satýanmy, etýäňmi, beýtýäňmi?" Men hiççilek ýa-da priglasheniýa satamok, hiç kim bär getiremok. Men diňe bärdäki gelenme 1 ýyl boldy, 1 ýylyň içinde men öz başymdan geçiren ýagdaýlary siziň bilen paýlaşýan, göreneşden zatdan siziň bilen paýlaşýan, her kimiň öz bolýan ýeri zadeden yer başgaçadır göründü. Men öz başımdan geçirenler siziň bilen paýlaşam. Başga da Polşa barada video çekýänler we ýa-da bolmasa şirketler we zatlar var. Kime inanmak isleýän bolsaňyz size galan zatlar ýöne men öz başımdan geçiren zatlarym men siziň bilen paýlaşýan. Ondan sonra ýene de men şu taýda iň köp diýilen zatdan biri $750 men priglasheniýa satýan diýemok. Gaýrat edip şoň öňüni görüň. Priglasheniýanyň bahasy $30 başlaýar diýdim, 50-ne de geçip diýdim, her kim uzadyp gitýär diýdim, $500, $600, $700 kim kellesine näme gerse aýtýar diýip aýtdym ben. Ondan sonra viza ücretiniň, vizaň bahasy $100 töleýärler. Konsulos WPS Global'da birim şu taýda sigortaň bahasy 542 zlotçka olam gidete $135 meýalak bolýar. Men size dogry hasapda ne aýtdym. Şoň üçin meni hiççilek ýagdaýda ýok sen eýle beýle zat diýip hani nemetmeňde gerekkä. Ýalňyş düşünmeňde gerek ýok. Şonu gaýrat edip başyndan göräýin. Inni kän gepli uzatjakka bärde Polşada aýlyklar näçe? Siziň eşitýän zatlaryňyz bahalaňyz näçe diýip eşitýärler? Seri näçe $1000 diýerler? $1000, $2000, $3000, $4000 kim näme diline gelse aýtýar. Käwr şirketler ýa käwr şirketler dogrusyny aýtýar, dogrusyny aýtýan şirketlere hemmäde köp sağ bolsun maýtýaryn. Şoň üçin gaýrat ýalňyş maglumat berýän şirketler üçin men bu videoda ýüzlenmek isleýän. Inni siziň bärde egerde eliňizde öz hünäriňiz bar bolsa, meselem guruluşdan başyňyz çykýan bolsa, bär guruluş diýip gelseňiz, bärde guruluşda näme diýerler? Kvadrat metr diýerler. Ýani kvadrat metre kesip alýarlardan gidete orany $1000 başlap minimum $1,500 çenli gazanýanlar bar. Yok däl. Belki $1,500 has gowrak gazanýanlarym bar. Guruluşda mesela kerpiççiler ya betonşikler olar mesaya galya zat etýärler, şeýdip olar öz aýlyklaryny özleri çykarýarlar. Ýöne akalatda ýazylan aýlygy men size çykaryp berjek. Bärde her kim nalogdan gatjalar. Bärk siz gileňizde firmalar size bärdek iň pes aýlyk ýazýarlar bärde. Iň pes aýlygyň bärde ýalňyşmasam $2800 diýip bilen ya $2800 ýa-da $2850 başa $2850 bolanna siz nähillek işlemeli. Hepden dowamında her gün 8 saat işiňiz bolýar, 6 wadar işiňiz ýok. Yani şon ýalyk ýagdaýda hasaplarlar. Ýöne siz bärk geleňizde hökmany suratda günlük 8 saat işlemeli ýa-da bolmasa 10 saat, 12 saat işlemeli ile zat ýok. Yani her kim gelen firmasyna göre ütkiýa bu zatlar. Yani men belki nähillekden bir 10 saat işlenir, bir 12 saat işlenir ýa-da 6 wadaram men işlejek diýdiňizde şu taýdak firmada işler gelen ýerinde iş wasa 6 wadaram iş berýänlerler size. Ýagny men diýjek bolýan adam şon ýalyk men size bärde kanuna göre gürleýän diýýän size. Iň pes aýlyk 2800 mi? Ne? Size aýdaýyn men 2800 boljak bolsa 2800 şumat paşty dollar bärde 4'den. Ondan sonra 2800'üne bölýän men bärde ýürütüş telefon elimde. Bölmek bärde gidete şumat ortaça dollar $4. 4 diýende siziň aýlyňyz 2800 bolany, dollarym 4'den bolany siziň $700 aýlyk çykýar size. Dogrymy? Bu indi nähilleki $700 çykýar. Siz günlük 8 saat 6 wadar işläňiz ok, şol ýagdaýda $700 aýlyk çykýar. Iň pes aýlyňyz. Ondan soňra inni beýleki adam aýdyp geçen men size. Inni siz bärk geleňizde şo taýda priglasheniýanyň aşagyna sagydyna $18, $17 zat diýip ýazýanlarlar. Hawa o taýda şon ýalyk ýazýarlar, ýöne o nähillek ýagdaýda ýazýarlaryny size onamay diýinmi? Bärk geleňizde egerde iň pes men eşitýän ýerlenme göre iň pes minimum
yazılyan sağadınız size 14 zlotdan yazarlar. Ha, ava gelirsiniz, işe yerleşirsiniz, yani işinizde ökte olursunuz, zat edersiniz, onu sizin aylığınız köpeltdiler. O varda hiççilik ya da problem yok. 15, 16, 17 zlotdan diyorlar. Ve siz berk gelenizde, o tayda işlerinizde 14 zlotdan alsanız, 15 zlotdan alsanız sizin hukmani suratda size iş veren sizin ştada strahowkanız töleýärler, aylyk yani sizin nalogyňyzy töläp durýarlar. Ve siz şol nalogdan bäri öz kimligini, kartuşkasyny alyp bilýäňiz. Siz bärde dokument alýarda, gedýäňiz siz şol ýagdaýda. Indi bäri $1,500, $2,000 aylyk yani ýangy değişmeli guruluşyklardan başyny çykan olsaňyz alyp bilersiňiz onu. Olam näýleki guruluşykda da meni sagadyna palyaklaň eline işleteňiz. Yani 20 zlotdan alýan ýerlerim var, 20 zlotdan alýan ýerlerim var. Yani şol ýaly egerde siz hani başkarak ya yerlerde işleseniz mesela berk siz gelenize in son hani mesela o domuz fabrika ya tavuk fabrika şonyalık esasen berk gary işçiler gerek. O taylarda da hiççilik ýagdaýda neme palyaklar öder işlenoklar Ukrainler işleýär aňarky Belaruslar gelýär. Son diýle ki Tbilisde yurt Tbilisi şäherinden gelýärler, Georgia diýerler. Hani o taylarda özbekler gelýärler. Yani şol ýaly hem inni berde ortaça ýöne mesela öz şahsy pikirimi aýdýan men. Öz şahsy pikirim berde siz nira baraňyz adam sagadyna 10 günlük minimal sagatdan aýdýan men 10 saat işleseňiz sagatyna 14 zlotdan ýemde. Ha 10 köpeltmek 14 diýsem günlük 140 zlot dolýar. 140 zlotdan köpeltýän bir aýyň dowamyny 26 gün işläňiz hepden 6 badar däle diňe badar gün dinjanlymy diýeňizde köpeltmek 26 diýsem olam 3640 zlot dolýar. 3640 kan bölýär dollar bärdi şuma 4'den 4'e bölümde $910 çykýar. Bu meniň minimalny bahadan aýdýan aýlygym. Ýöne şeýle bir zatda siz sagadyna $15 $15 zlotdan işläpdiler, sagadyna 16 zlotdan işläpdiler we şeýlelik bilen 6 badar günlük 12 saat işläpdiler. Ortaça bir çykaryp biljek aýlyňyz $1,200 maksimal bahadan aýdýan $1,200 $1,250 belki sagadyna 17-18 zlotdan berse has siz professional bolsaňyz we diýişiňizde onu has köp hem aýlyk alyp bilersiňiz. Ýöne men aýdýanlykda minimal aýlyk bärdi $2,800 olam $700 çykýar. Yani şol ýaly ki onun başka iş var da aýlyklar var da giskaja aýtjak zatlar men şu zatlar Alşer kamera çime ýüzenýär aýlyk hakynda başka näme aýtman bolmaz zatlar sen ýadyňa düşýän zatlar. Yok şu açıklayıcı oldu. Ha? Sen açıklayıcı oldu mu? Yani şu matlıkça şun ýaly ki men diýjek zatlar men gayrat edip diýen zatlarmy başka yerlerde paylaşıp ve ýene edip o pelwan eýdi beýdi diýýärler ki gep gurrunlar ma gerek gel. Men öz bilýän zatlar maýtdan ýene orada gaýtalardan men bärik adam getirmek maňa hiççilik ýagdaýda maňa hiç zat ýazmak. Pelwan getirýärmi, priglešenýe çykarýarmy? Adatdan daşary bir sorawlagyňyz zatlaňyz bolsa, pajalsta men elimden gelýän kömek bilen siziň sorawlagyňyza jogap berýän şurada video arkaly ýene de bilmeýän zatlaňyz bolsa, kommentariýada ýazyň we ýene de şunday ýaly zatlardan habardar bolmak üçin, Polşa barada täzelik maglumatlardan habardar bolmak üçin kanalyma agda bolsaňyz köp minnetdar bolarym. Eger şu video göwnüňize ýaransa, like basyň, göwnüňize ýaramadyk bolsa dislike basyň dostlar. Eger göwnüňize ýaramadyk başga da zatlar bar bolsa, aşagda ýazyp bilerdiňiz şu diýeniň ýalňyş ýada bolmasa. Yani şunday ýaly ki diýişim ýaly bärde $1,500 we $2,000 aýlyk alýanlar sagat sany şonday ýaly ki ýöne bärik siziň hemmäňizem geleňizde işçi bolup gelýäňiz, gary işçi bolup gelýäňiz, gary işçiligiň başlangyç aýlygy diýişim 14 zlotdan başlaýandyr. Ýagny bu siz wagtyň geçme bilen siz aýlyňyz köpeldip bilersiňiz. Ýöne danymam şonday ýaly bolar. Siziň aýlyňyz belki käwr ýerlerde men bilemok hani men eşitden adamlarmyň %95% başlangyç aýlygy 14 zlotdan başladylar. Şolaň men bilýän adamlarmyň. Ýöne soňundan ana 15 zlot, 16 zlot şol ýaly edip taýdan gallaranlar bar. Edip bolsa men şu neçen YouTube kanalımda men gönýaýlym açman bilemokdym. Bundan sonra nisbata gönýaýlym açman başlajak. Şoň üçin kanalyma agda bolanyňyzda ýokardaky bildirişler hem açman ýadyňyzdan çykarman. Başka diýmer zatbam aýdaýda soň aýtman geçdim diýme. Innik videomda näme hakda bolmasyn isleýän bolsaňyz kommentariýada ýazyň. Innik videoda näme hakda demetmeli bolsa
video çekmeli olsa şu vardı, men video çekeceğim. Onu näme? Dinleýäniniz üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Meni doğru düşünýänsiňiz diýip umyt edýän. Nefis bolsa dostlar, ilk videolarda görüşýänçek. Kim bilen de hoş sag bolun. Görüşýänçek dostlar.